Salam, eziz vatandaşlar, salam, gelin gyzlar. Hoş geldiňiz hemmäňiz. Şu nenede biz şu Türkmenistanyň içinde insan daşy bir elhenç bolup geçen ýagdaýlar, hukuk daşy ýagdaýlar barady. Gurrun edel diýip şu ýere jemlendik. Hemmäňiz hoş geldiňiz. Gyzlar, vatandaşlar. Hoş bulduk Şu- Hoca hanım. Salam yurttaşlar. Hoş Salam geldiniz. gençler. Şuun Türkmenistanda, şuun kugün Türkmenistanda diýipdir sana. Şuun kugün dünya gündemine çykyp duran Suriýadaky bolup geçen elhenç ýagdaýlar hakynda her gün televizion kanallaryň hemmesinde şu wakalar hakda gurrun gidip dur. Emma bizim Türkmenistanda hem şeýle insan daşy, hukuk daşy elhenç bir ýagdaýlar bolup geçýär. Emma bu gizlin ýagdaýda bolup geçýär da. Şoň üçin biz şu ýerde şolary bir öz pikirlerimizi aýdaly, jenanlarymyzyň mertebesiniň baskylanmagy, depkilenmegi, şolar hakda gurrun edel diýip şu ýygnaşdy hormatly vatandaşlar. Siz hem öz pikirlerinizi aşağıda yorumlara ýazyp bilersiňiz. Bolmasa şu gepleşigimizde de gatnaşyp bilersiňiz. Geljekki gepleşiklerimizde de dowam etjek. Entek bu gepleşikleri bu temadan şuun kugününde Türkmenistanda bir näçe türmeler bar. Iň esasam Owdon depe, Dozak depe ady bilen belli bolan türmeler. Şo türmelerde bir näçe aýdyň insanlar öldürilip ýok edilýär. Şolar hakda gurrun edel diýdik inha. Hemen Türkmenistanda 2002-nji ýylda bir waka bolup geçdi. Ýani Türkmenistanda ortağa çykan aýdyň adamlary ýok etmek üçin ýürüýte gurunalan bir ölümli, elhenç bir wakalar bolup geçdi. Şonu da türmelere kän adamlar türmelere sokulup, öldürilip, ýok edip, ýitirilip, olaryň maşgalasy hakynda da ne olaryň ölüp ölmedigi hakynda hiç ýyly bir maglumat berilmedi türkmenlere, vatandaşlarymyza. Şuun kugüne mına zenanlarymyz hakda aýtsak, Daşowy şäherinde bir Türkmenistanyň iň erwet tutsakhanacy, zenanlar tutsakhanasy bar da. Şo ýerde de türkmen zenanlary ýani jinsi zorluk edilip, gynanylyp, olaryň mertebesi depkilenendigi hakynda ýakynda biz sosial mediada da eşitdik ony. Emma şu zatlary Türkmenistanyň jenaýetler hökümeti hiç bir wagt ýüze çykarmady. Ýani zenanlar nähili günäkär bolsa, şo türmelere sokulup, şeýle bir elhenç ýagdaýlara duçar edilýär. Şu ýagdaýlary biz Siriýadaky, şu Siriýa Türkiýanyň goňşy döwleti bolan Siriýadaky bolup duran wakalary bilen deňeşdirenmekde edil şo Siriýadaky wakalar bizim Türkmenistanymyzda da bolup geçip dur. Emma muny ne türkmenler maglumat berýärler ýa-da şonu ýitirmedilen aýdyň adamlar hakda bir günäsi hakynda şolary ortağa çykaryp gündeme getirýärler. Şolar hakda biz öz pikirlerimizi aýdaly. Gelin gyzlar, haýsyňyzda nähil pikir bar bolsa başladyňa. Onda pikirleriniz ýok bolsa şuun kugününe Türkmenistanda başga da Demek, bir näçe Aycahan hanım sesini bölüyorsun. Men şu sesimi açıp bilmeni demetdim de beklettim. Siz başlarsınız. Benim pikirim ayal gyzlaryň Türkmenistanda ayal gyzlaryň hiç ýyly mertebe diýen zat ýok. Olurdu adam ýerine de goýlanak. Mysal üçin näme üçin Türkmenistanyň ayağa almaga biz gorkuyoruz diye. Ýöne gorkur ýaly näme bar? Sen öýüňdäki gyzyň başga biriniň plankesiň ýa-da bir iş adamynyň ikinji heleği bolup ogryn oň bilen duşup öýnekläp otyr. Bu gorkunçly däme? Aýal gyzyň
mertebesinin yeri depelenmedigi mi? Ene Türkmenistan'ın içinde şeyler. Düğün daha şovuzlu bir yeri bana can etti imodan. Daha şovuz siz diye çıkış ediyorsunuz diye sıra düzeltmeye başlıyorlar berde diye. Daha şovuzda hiç iş yok diye. Oğlanlar yöne diye birine bakışıp diye köçede içkiçiyeler diye, işsizlik diye, o zaman öyüne gelse de diye pul yok, çağalar aç. Ondan sonra onu da kahar diye ayağını urup diye ayağından çıkarıyor kaharını diye. Ene bu ayal kızları ezdirmenin ulu yolu. Ayalını urup o yerde yem erhele birine düşman oluyor. Bir öy yıkılıp oturuyor. Onun polisiyaların, mühemmelerin nemesine geliyor, işine geliyor diyorlar da onların işi ona oluyor. Yaş hali çatıncalar diyelim, ya 30-35 yaşında diyelim bizden ama 18 yaşında durmuşa çıkarıyorlar, 25 yaşında ya bir şahıs oluyorum. Ana son yalaklar ağlap, engrap şey dipese, o zaman polisiyalar bilen gezmek bilen oluyor. O şey ayalım şahıs ne bilemeli? Başka iş var mı? Ene şeydi ayal gizleri ezip mertebe diyen zat kalanak. Türmede olsa türmede son yani dünkü günü ikinci mektepte 2 tane kız 13 yaşında kız iteleşiptirdi. Bir kız şeyle iteklaptır, üstüne tüykürüptür, onu iteklaptır bir kız. O da yıkılıptır, zobu var ekan, zobu kısıp yıkılan. Annesi vertiktirler, ondan sonra kovulantır zoba kısıp sonundan açılıyor ahırı. Şu beyleki 13 yaşlı kızı polisiyalar polisiye merkezine getirip uşşoda alacak şunu diyemişsin la. Bu neme korkunçlu. Son korkunçlu bir neme olup yetişir. Deyip şunu cinayetkar hükmünde uşşoda koyacak oluyor. Uşşoda neyle adımlar alınıyor? Adam öldürüp yörün, gereğin, uyuşturucu satıp yörün, şonyalak adamlar uşşoda alınıyor da. Şu 13 yaşındaki kızı uşşoda alacak oluyormuşsun. Ecesi varıptır da, nemen uşşoda deyiptir. Neme adam öldürdüm o deyip, elinden tutuptur da, men mektebinize havucu direktör bilen özüm gepleşerim deyip, kızının elinden tutup alkaydıptır. Eğer şu yerde ecesi barmadık olsa, o kızı mektepten aldırıptır da, korkup ağlap dur diye da suratı düşürecek olup polisiyalar tayarlanışıp yörün. Ondan sonra mektebe varanla ay bu balnisa gitti deyip pul soraptırlar. Balnisan neme çıktıcısını ödesin deyip. Olam ayttir nem için çıktıcı ödemeli deyiptir. Siz para hor, men öyde işlemek deyiptir da. Men pulum yok. Siz her zaten paralı otuyorsunuz. Bir okulçuyun size getirip yerleştirecek olsa $80, $100 alıp otuyorsunuz her okulçu başına. Siz öde verin deyiptir. Balnisa'da hiç il çıktıcı der yazat yok barıptır. O yerde bağırlaptır, zoba kısılıptır. Hani şeydi ben koyu verttirler kızını. Hiç il çıktıcı yok o yerde diye. İyiyem $100, $80 sonra yani neme çıktıcı oldu deyip. İyiyem yalandan pul yükle otuyor diye de. Pul yüklemesi bir yana. O zaman sen 13 yaşlı kız mektepten alıp getir polisiyanın içinde kabak koyup onu korkuzmak demek ne demek. Şu kızın ne il şu yerde ervet oldu şu kız. O zaman son ruhunu öldürüyorlar şeydip. Türmelerde de son yalı. Hükmen polisiye günah iş etsin etmesin şu polisiyaların borcu günde neçe sanak ayal tutup ertmeli. 2 tane mantı uğurlasalarım aç uğurlap biler. Mantı uğurlasalarım türme basıp otuyor. Her taraflayın. Türmen içinde ayal kızları edilen eziyetler. Yine şu yerde Sednaya türmesinde Suriye'de gördük. 18 yaşlı kız 4 çağı doğurttur son içinde. Zorlanıp tecavüzden 4 çağı doğurlan. Bizim nemede daha şu uzun türme hanasında yokmuş alatlar. Yani bizi doğmuyorlar. Polisiyalar korkuyor özlerinden. O yerde gövreli oldu mu 1 ay, 2 ay, 3 ay bolandan özünün doktorları var abort ettiriyor. Yani bunlar türmeden çıkanlar şu ayarlar ne hil ayar olup yetişecek. Ben türmeden çıkan ayarlar bilen 1-2 tane ayar bilen bile işleşik gördüm. Yani nervisi bozulan bir zat olsa bıçağı alıp içinden sokası gelip dur. Yani şolar yani eziyetleri görüyor türme hanalarda.
türme girmeden daşındakilerin nervisi şondan gowdar. Ya turiyet sen heley bir yere varsa da neme dip üstüne gıyırmak. Ruhu ölen hemmesinin hem. Ayalgıyızda hiç ili mertebe diyen zat yok. Depelediler. 20 yaşındaki kız bilen 60 yaşındaki adam pul için şoň maşgalasını eklemek için şoň bilen kızı gezpiyor. Şoň daşyndan hem maşgalasını eklep oturlar. Esası şu mehemeler, polisiyalar hazır dövran sürüpýörler. Erki garip hala halkam olaryň hayrany. Bahar hanım, sağ ol fikirlerin için. Bu zatları belläp geçdiňňä şu ýerde türkmen denanlarynyň mertebesiniň gaty aşağı ýa-ni mertebe asla ýok diýen ýaly denanlarda. Ýurdun türkmen içindäki ýagdaýlar bular. Eger türkmen daşynda Türkmenistanyň içinde denanlarymyz bir iş bilen öpçün edilen bolsa, ýa sosial taýdan bir kömekler berilýän bolsa, zenan maşgalalarymyz näme üçin türmelere düşmeli? Näme üçin günah iş etmeli? Zenan maşgalalarymyz öý hanım bolmaly. Öýümüziň töwerini bezemeli. Hani o bizden ýa-ni utanç näzli bakyş gören türkmen denanlar niýede onma bir ýerde? Şu bir günä ýükläp ýa-ni türkmen denanlaryny türmelere sokup beýle bir elhenç ýa-ni diliňe de alasyň gelenak da şu Sednaýadaky bolup duran waka edil bizim Türkmenistanymyzda da bolup duran bir ýöne gün ýüzüne çykarlanak zatlar. Emma muňa seretmäne insanyň vicdanam, yüregem dolanak, hiç bir seredibemiljek däl da biz şoňa. Şoň ýaly elhenç bir wakalar bolup durda. Emma Türkmenistanda da bolup duran bolmaly şeýle ýagdaýlar. Näme üçin zenanlarymyzy şu ýagdaýa getiren erkeklerimiz nirede bidin? Olar kim doğurupdyr diýen soraglar bar onda ortada. Senin uýaň ýokmy, doganyň ýokmy, gyýjygyň ýokmy, ejeň ýokmy? Şu gynamalara fedewar edýän bolsaň sen denanlarymyzy. Bir hili elhenç ýagdaýlar şu ýerde Leyla han size söz bereli baş üstüne. Sağ olun. Ajahan abla şu men oýlanamandan ne sebepden ayal gyzlarymyzy bu hapishanalara atadylar. Ne sebepden? Korkuzmak üçünmi? Ya psihologyny buzmak üçünmi? Ya öldürmek üçünmi? Nuň üçin atadollygyna men düşünümmen. Lekin birde korkuzmak üçin atadylar. Urup, zulüm geçirip, ýenem zulüm ötkezip olara her hili näetip, usul görsetip, anşun diýetip psihologyny buzadylar. Ana onu bilen korkadağın bolup çıkmıydı. Hapishanadan çıkkanında. Ölmese de mındirak bolup çıkadı. Kellesi buzulup çıkadı. Nervisi bozuk boladı. Ana olsun bir zat aýtsaň, bir gep köp, iki gep ne boladı olara? Anşundi boladı da psihology buzulsa, eger bir zat deseň, eýam sen üstüňe bıçak alyp ýigiradiň bolady. O hapishanaga girgeni bilen ýene-de giremen, meni öldürediler örde, mundy iş näetmeýin dep düşünmedi. Uje düşünçesi bozuk bolady ona. Ýene-de örde ma zulüm ötkezediler dep oýlanypam durmydy o zatny. Korku degen zat bolmydy onda, lekin kellesi buzulady. Ayal gyzlarymyzy. Ana şunday ýagdaý bolady. Osunam bizeni taşawuzymyzdagy hapishanalarda nütjen bir ayal gyzlarymyz ýaşlykyndan türmede ýatgan gyzlary men bilemen.
yakınlarımız bağdan, şimdi komşularımız bağ, şu yaşlıkından neçe yıl oturup çıktı ya kız. Bilinmem neçe yaşında gitti. 15 yaşında mıydı? Her gitkeninde 3 yıl, 5 yıl oturup geldi. Onun en songu gitkeninde bir 17 yılmışın deyin oturup geldi. Özü 66. yıl mı, 64. yıl mı kız? Ana, şuncha yıl oturgan kız ne için korkmadı? Korkmaydı on boladı. Lekin kelle buzuk boladı. Şu aytar edidan, şunun düz zulüm ötkezediler. Şunun din haramzada yanğı yerde işliydi on gardiyalla dedi. Gegen izinden gegen zatlarını vermediler dedi. Şunu alıp yedi senden dedi. Yani şunu deyin. Aç koyadılar dedi. Uğradılar dedi. Uxlab yatkanda turguzup depe berip turguza demişler. Tur maşinlarını yiyu. Dep. Osunam her gün bir ayal kızını nege ala demişler. Bugün seni nöbetin sen bir de gardiyallara hizmet etmelisin dep. Dejurnimiş. Osun dejurni boğan günüsü ulara nahar atara demiş ayal kızla. Ondan son yağı zorluk geçire demişler. Nelerden? Polis işkarları, gardiyallar, şuradakiler. Şunu diyetediler dedi. Karı bolsun, yaş bolsun ona karamı demişler. Gücesi bilen erten ozana çalı uxlatmayın. Ya adama ya kıyza şundettirip zulüm ötkeze ekerler. Cinsi alaka ekerler. Ölgen etip bilediler dedi. Hiç zat etip bilmeysen dedi. Geçecek yerin yok dedi. Kanı buna kim karamalı? Ne için bula şu derece etip türmege basadılar ayal kızlarımızı. Yine bu nemizde Suriye'de boğan vakıyanı hemme eşitip oturuptu. Bütün dünya boyunca aytıp duruptu. Aytıp duruptular, doğru mu? Lekin bizeni Türkmenistan'da hiç haber yok. Ya onu bizeni Berdi Muhammedov'un gözleri kör bolup kaldı, kulakları gereng bolup kaldı. Bu Suriye'nin nesine karaganda, hapsxanasına bu haberlerine karaganda. Sebep ne? Sebebi özüdem şundeyin. Özüdem şundeyin. Ayal kızlarını ayamıydı, halkını ayamıydı. Sel bir zat bulsa hapsxanaga sokadı, yok atı veredi. Yokuna yanı veredi şu adamını. Ne sebepten yine 50.000 akıllı adamlarımız, bilimli adamlarımız hapsxanada yok alıp gitti. Ne sebepten? Yine şu sebebi yurtumuzu üzetediğin, yurtumuza gerekli boğanı için yok atı verdi bunlar. Şimdi yine bu Suriye'nin nesine, hapsxanasına hazır yine şu neden? Türkiye'den Erdoğan ne verdi? Afet ekipleri degen neleni verdi? Bütün şurada ölgelerini yeniden yerini teyindeki zindanda oturgan neleni almak için. Karan, şimdi yardım etip duruptular. Bula bolsa bizeniki Türkmenistan ne için yardım etmeydi? Ne için dese özüden şimdi zalim. Özündeden başı Suriye'nin hapsxanasında hapsxana özündeden ba. Şunun için yardım etmeydi bu. Eşitme kendim bu oturadı. Ay tamam ki gözlü ba lekin kör hazır. Özündeden ba. Odan depedeki türmehanası. Orada neçe min adam ölgen. Ana şu özünde boğanı için sesini çıkarmayın oturttu bu. Ana şimdi odan depedeki nemizde neçeli
erkeklerimiz ölüp gitti. Taşavuzunu nesindeki ayal kızlar hapsxanasında niçelli ayal kızlar ölüp gitti. Bulanı hele bize hasapını sorayımız. Bizlere manşında ettirip açıp alamız, şu halkımızı açıp çıkaramız. Şimdi düşünce var mende. Bundan korkup otursak oturaveremiz, bizeni halkımız yok alıp giteveredi olsun. Hapsxanadağı hazırgı kalıp durğalla. Ne için şu hapsxanada oturğallanı yakınları var mıydı? Aç bize bir görek, çıkar be kadar. Ne yiyip oturttular, nişetip oturttular. Oğlanı oturğanı bir, türmede oturğanı bir ne, cezanı özü şu. Onun üstüne üstek kesel bolup yatkan, onun üstüne üstek tayak yediler. Yine dağın bir taraftan yanğı kene mi, tahta bit mi basıp yatkanı. O da ceza, hem meçki ceza. Bulanı urğanı nəsi yine dağın. Ne için ayal kızlarımızı urup münçerli zulüm etkizediler. İşine gardiyallar cevap veredi. O sınavine bizeni Merdan Muhammedov'umuzu behudadan behuda hiç yerde hiç gibi yok. Ne için kaçırdılar? Buna kim cevabını veredi? Buğan Suriye'nikinde zulüm ötkazmek emez mi? Buna girmeydi mi bu? Şuna giredi. Görünüp durgan zat ini şu. Merdan Muhammedov. O sınav Sultan Açelova. Ayal kızlarımızdan. Yaşlı. 70 yaşındağı. Ulan ne o iş etti? Ya uğurluk etmedi, ya garlık etmedi. Bu zulüm ötkazmek için, bilimli adamlarını yok etmek için ettirdi bula. İnan şunu deyin, buna cevabını verecek birinci oçurtda yani şu konsul, Türkiye'de oturgan nerede o? Merdan Muhammedov alıp kaçkan yerleri. Ankara'nın konsulu cevap verecek şuna. Kellesi bilen cevap veredi. Eğer şu 32 müçesini sağlıkı bilen gelmese aramıza cevabını yaxşı etip alarmız ondan. Ben şunu aytayım dedim, sağ olun. Sağ ol Leyla hanım. Gowy pikirler aýtdyňyna dogry aýdýaň. İnsan bir bu bolup geçen wakalary sen gurrun beren zatlaryny zenan türmelerindäki Daşoz türmesindäki bolup duran zatlary dinlemäge de ýürek ýok da insanda bir gaty elhänç ýagdaýlar. Türkmenistan şu ýagdaýa gelipdir. Yani zenanlary hiç ýeli zenanda mertebe hormat, syly asla ýok. Bu ýagdaýlar görüp otursaň, dinläp otursaň, Türkmenistanda ýöne gün ýüzüne çykaran aklar şu zatlary. Bahar hanım ýene elin galdyrypsyň. Hawa. Şu neme diyecektim de men daha şu uzun aşkıvada var ya. Barandan sonra biz yine Türkiye'de de var ha, sen näme dip geldin diýen nädirler hiç. Nemesi de buyurun şey dip plan hanım bakar mısınız şey geplendirler. Deme aşkıvada var ya. Bar yerine git näme dip geldin hey şey geplenýändir. Deme ýaly. Diýerim posun açan ýaly bolşy. Men şu 2-3 gerek daha tutuldum men hakyky türýümşigem boldum. Neme aşyvat. Neme yabancı da biz daha şoğuzdan bolansaň aşyvatyň yabancysy diýip şeýle içeri alýar. Şu suut bolmadan öňçe oturýan aýallaryň arasynda oturýan. Bir gece neme diýen ertirosan davara bilen her tarapyň polisiýaly terrorist ýaly poýza mindäp hemme görene göz edip özüm her tarapyň polisiýaly şeýdi poýza mindirýändir. Poýzyň içinde de sen edir oturýan nemäň plaskart da soň öňünde de bir tarapynda bir polisiýa, bir tarapynda da bir polisiýa durýandyr. O da näme üçin şu poýza menen adamlar ýolda bizi gören adamlar gorkmaly. Ene bular şey tutup alyp bar edip polisiýadan gorkmaly. Şoň üçin edýärler. Şonda gece 3'de daňlan 3'de 2'de 12'den soňda prokurorlar soraga gidýär aýallary. Gelende bara
zor kapıdan zordan giriyor. O yana böyle koltuğundan tutup kapıdan südürületip koy veriyorlar. Bıdanaklar giriyor da. O sen diye oturandır. Dubinka bilen eyle bir ayarları uruyor eken. O zaman gepleşip oturduk. Ayarlar uruyor mu diyse yok erkek adam uruyor eken şu yerde. Ayarlarım peşşap neme. Şu Türkmenistan'da polisiyeler ayarlarım peşşap. Elbet neme diyorlar. Yine şu Türkmenistan'a yine kazanar, sparar nesip olsa şu gelinin ben ağzını yardımdan çıkardım da bir dargan atalı gelin benim bilişledi. Arkasını yalanışlap köylüğün çekik görkezdi de dubinkan iyice şey deyip çizilip dur arkasında. O zaman elin bilen şey üstünden bassan bılkıldap dur. İçi su yığınap mı ne emedik mi? Edip urollarını bir aytıp berenle adam ara yaşamagam gerek del öyle amalı. Beydip yaşanan öldürmeli. Öldürse has cezası kovulacak da olur yalı kıynama bilen. Adam ağzına aydır yal der yankın edip kıynanları. Yani düğünküne olsan nemede de o yabancı şu bana açık edip düştüm ben ayarlar dahil edip uryanlarını gördüm. Birem yetiyen cahinin o yerine bir çetine bedire koyupturlar. Şuna siyesiçiye o zaman bir yana kaptalına geçip oturuyorlar. Nahar yiyecek mi? Şu yerde nemeden getirip tar zınk gidiyor. Nahara mara eğer itim önüne koysan iti sıkamaz. Özüm oturup gördüm de o yerde bir günlük neme yabancı olandan sonra daha soğuzlu olsan yabancı oluyorlar aşağıda olsan sonunda her tutulanını da görüyen şodatlar be bizim Türkmenistan'a bir diyenler. Özün cıkır ösüyen Türkmenistan bir diyen ösüyemeye yerin aşağına gidiyemeye. Yani dünkünem 2 tane ayalı görkezdirindir balağının içinden nağışlı balağın içinden asları koyup onu tıkıp tiriye koyupturlar içine. Şol ayarların eyrana gidip şeydip balağının içinden türüye gelir yali derece kim getirdi onu. Ol ayarlar utanmalı değil. Maşgalasına bakmak için ne diye. Onu şu derece getirenler utanmalı. Biz aydıp oturuyoruz. Yağdayımızı aydıp zehirlenip ağlayıp oturamız. Halk uyanmalı. Yani şeydip dubinka bilen tayak yiyen Türkmen zenanlar var. Türkmen özbek olsun kapalı diyor. Türkmenistan'ın içinde olsa hemmemizin bir gamin içinde azarı hemmemiz bir eşyet. Ol özbek deyip onu azarlar. Bu Türkmen deyip bizim çörüğümüzün yüzüne sarıya çalıp iyidir oturanaklar. Hemmemizin çek oturuyor. Şunun için şu türmede eziyet çekenler vardır. Çıkanlar vardır türmeden. Eziyet çekmedik yok da. Her kim polise düşmedik ha yok. Ben özüm arası diyenler olur ya bir arak satıp ya da bir neşe satıp yören zatlar men ellemeyenim olur ya korkuyorum da onu yazat ellemeni. Sonra da benim polisiyene gör yabancı deyip aşağıda yabancı şubede oturdum. Polisiyen kapısından girip görmedik yok. Onun için var biz ne için korkup yaşamalı? Kimden korkuyoruz biz? Olara bizden korkup internette bir kısık görüyor. Yoldan Daşoğuz'dan Aşkavat'a gelse bir yeri bilen havarış güçlenmesin deyip Aşkavat'ı bilen Daşoğuz'lu yine başka vilayetler birbirine düşman edip oturuyor. Biz ne için korkmalı? Halk indi ayağa kalmalı vakti geldi. Eziyet çekip bana değmedik yılan mın yaşasın diysen erti sana 2 set diyor. Bu halkın günahı. Eziyet çekenimiz hem mezadımız halkın günahı. Onun için eziyet çekmeyecek olmalı, vatanımız kazanacak olmalı, halk ayaklanmalı, o balağımızın içine tiriye koyup, eyranla aydıp, yeni bir yerimize gereğin sokup, tutulup, türmelere düşüp, görünmediyse polisiyen aşağına girip, onların gövrülüp olup, canını acıtıp, abort ettirip, eğitip görmeliler ya da Daşoğuz'dan Aşkavat'a ya Levak Mar'dan Aşkavat'a vararsın, yabancı deyip yabancı şubede yatarsın, sonyalık eziyet çekmeliler de biz vatanımızı kazanmalı. Eğer de yeni de halk sesini çıkarmalı oturacak olsa, onu ne mi demek gali? Kör olun demek gali. Biz öz günahımız. Sana hiçbir zamanım gelip vakay şu bir tabar ne eziyet çekenlerini aydı oturuyor. Şuna biz kıynanıyoruz deyip onlar adam olmayacak belli. Biz özümüz birbirimize kömek etmeli, birbirimize destek olmalı, örgütlenmeli, köpelmeli.
Yine Kurbanguly'yla örgütlenip otyr. Töwereginde goraması var, yegeni var, dogany var, lezbiyanka ayal dogollary var. Jelep gözlejek bolsa özünkiden gözlemeli. Düzetjek bolsa öz dogollaryny düzetmedik adam başgalary mı Türkmenistany mı düzetjek? Öz gatyryny bilmedik, kişiň gadyryny näme bilsin diye. Halk oyanmaly. Ene bu şekillen eziyeti bu çekdi men çekmeyin diýmeli. Hani näme diýes? Galalyň ayaga watan bizinki däme diýmeli. Näme ony teleşka salyp süýretip mi getiripdir Türkmenistany ya eli bilen eline pil alyp ýeke-ýekeden yer gazyp Türkmenistany mı gurupdyr olar? Watan bizinki gazanmaly. Sağ ol Bahar hanım. Gowy pikirler aýtdyňyna. Doğrudanam Türkmenistan bir elhenç ýagdaý bar da Türkmenistanyň içinde. Emma biz ony neme sosial medialaryň üstü bilen görüp otyrdyk da. Ha şu Türkmenistanda zinanlarymız del, ähli bir halky diýeli, öz az mukdarda bir halkymız bar ýurdun içinde. Eň esasan olaryň köp bölegi türmelerde şu an. Biýüne oturan adamlarymız bar. Yaş adamlar, on içinde belki yaşı ulu bolan adamlarymyzam bardyr, büyügüne ölüp gidenlerimizem bardyr. Emma şolar hakda hiç ýeli ne maglumat var, ne bilgi var, ya öldümi, ya can sagmy. Türkmenistanyň türmelerini eklesinmi, ýurdun içinde iýmit etmäçiligi bar. Oson ol türmeleriň içindekileri nähili iýmit getirsin. Eskerlerimizi aýtjak. Eskerlerimizin aç, susuz, bilimsiz, terbiyesiz, içili, tälimsiz geçirýän günlerini mi aýdaly bu ýerde. Ýani haýt ýerinden tutsaň eliňe gelip dur diýilýär da ýene. Şo iýmit etmäçiligi Türkmenistanda şu deputatlaryň gürrüňni etsegemine ýa-da şu iş bilen sosial üçinçilik ministrligi ya Türkmenistanda iş üçinçilik ministrligi var, şonna işleyen işgärleriň çykyşlaryny dinleseňe ýurt gülala güllük zenanlarymyzam hemme iş bilen üçin olar ilmi işlerde de işläp otyrmuş, öwret oku bilim ulgamyna da ähli ulgamlarda zenanlarymyz iş bilen üçin edilen diýip yalan maglumatlary häl-häzirem aýdyp otyrlar. Ona näme üçin bu zenanlarymyz bu gara işleri etmäge mejbur galýarlar ýa-da Eýrana gidip narkotik madde getirmäge näme üçin mejbur bolupdyr o zenanlarymyz? Hani bizim öý bikelerimiz, hani bizim gözel zenanlarymyz nirede? Öz enelerini düşünmeli onu ilk bilen. Şu ýerde 2002-nji ýylda bir waka bolup geçdi da Türkmenistanda. Bolam näme üçin? Şu iklimler barna sapara iklimlerin näçe sany iklimleri türmelerde çüýredip öldürdüler. Ýok etdiler. Bularam näme ykdysady reformany etmek üçin halkymyzyň öňüne çykan aýdyň adamlar. Şu iklimler ýaly ýene-de müňlerçe adam var. Mundan bir ýyl öňürti Merdan Muhammed şoň spisagyny şu adamlaryň atlaryny okap beripdi Halkyň Sesi media kanalymyzda. Emma şuň kugün näme üçin şu deputatlar orta çykarana şöyle bizim insanlarımız, aýdyň adamlarımız ýok bolup gitdi türmelerde. Ya türmelerde bir elhenç wakalar var. Ya aç saklanýar. Ine sosial bizim Halkyň Sesi media kanalymyzda Eýranly türkmen doganymyz Gurban aga Atabay ady bilen belli bolan adam. Çok 17 ýylda başyndan geçiren Owadan depe, Dowdak depede başyndan geçiren hemme zadyny bize gurrun berdi. Onu dinlemäge hiç bir insanyň ýüregi ejid geldi ýani. Adamyň agyndan çykan zatlary dinlemek gaty korkunçly. Korkunç bir ýagdaý, elhenç bir ýagdaý. Bu da näme getirýär? İnsanlary ölüme itekliye ölüme. Şo ýerde ölüp ýok bolsun diýilen niyet bilen şo türmelere atylýar. Näçe ministrler ýa-da ýakynda diýdi, söwda ministri, ýene şoňa meňdeş ministr,
ya yine bir şu ministerlikde işleyen adamlar büyügüne güne yüklenip türmelere sokuluyor. O yerde de ölüp yok bolup gitmeli. Şu 2002 yılda waka da şu türmelerde aydın adamları öňe çykan aydın adamları yok etmek için gurnulan bir yörüte özlerinin gurnan wakasy. Şu yerde ondan dünyada ne halkara insan hukuklarynyň jarnamasyna hiç hem doğru gelmeýär bu. Hiç bir maddasyna doğru gelmeýän kanun daşy bir hereketler edip Türkmenistanyň sözde hökümet diýesini şu jenayetçi topary şu halkara hukuklarynyň hiç bir maddasyna jarnamasynyň hiç bir maddasyna den gelenek bu. İnsan daşy, hukuk daşy hereketler edip şu aydın insanları ortadan ayırmak niyet bilen edoti. Bu zatlaryň entek arhivde durandyr. Sagatma sagat üstü açılıp buların hemmesine hasap berjek wagtlaryň gelip ýetýär. Bu ene Suriýadaky näme? Prezidenti Başar Asadyň başyna gelen şol adam näme üçin ýurduny terk edip gaçyp gitdi? Şuňaly erwet işleri edenseň halkyň öňünde durmana hiç ýeli güýji ýok, güýji galmady. Bizim Türkmenistanyň jenayetkar toparam onu şeýle jenayet işläp otyr. Leyla hanım size söz vereli. Wagtymyzym azalya gerek. Sağ ol, başytyna. Doğru aytdyňyz. Jahan abla. Kaçan eçelli bu zulüm ötkezip oturady eken halkyna. Ine hazır indi bolup durgan zatny aýtayım ben size. Ine Türkiýede hazır oturma izin bermeýin durupdy. Köp adam yakyna getip gelmeke, pasportunu üzettirip gelmekeden ýagdaý ýetmegenler badan. Getse gelse şunçally pul getedi dep gitmediler. Kaçak kaldılar. Kaçak kalganlarını indi tutup ekitgenden soň Türkmenistana bargandan soň nişete demişlerden. Polisler sen eldiňde durady diýdi. Olsun şurada nede ya aeroportda şurada da şunçally 3-4 saatlap dik ayak koyup adamlarını şunday näte demişden sorak cevap yenen bir zat yürek bulaşık zatlarını geplidiler diýdi da ne üçün kaçak kaldın yerde işledin, nişettin, ne koydun, sana ne işin ba? Onday zatları bilen. Özleri kul bolup zordan nätip çıkıp kayıttı baka. Şunday sorak cevaplardan kaçıp, kutulup. Yeniden bargandan soň, tutulup bargandan soň sorak cevap. Olsun, yaxşı aeroportdan şu sorak cevaplar bilen çıkasan diýdi. Minisele, ekkeledidan diýdi, nege Taşavuzniki bolsa Taşavuz'a, falan yerniki, Mara'niki bolsa Mara'ga, adamlarını poyza yükle beredemiş, pulunu alıp. Olsun şunnettirip, Taşavuz'a gelip düşkenden soň eldinde yine milisa maşin durupmuş. Buna karan. Doğru maşine mindi demiş. Sen şuradan tutulup yatırsan. Kalkmuttu, bu yerden tutulup bargan adam yağı oğurluk etip, adam öldürüp, şundin bir bomidon bir cezala net bargan din bop tüyledi ekenden biz yani akıllı, bilimli miniselerimize. Bu terbiyesizle ne yok ine? Aklı yok miniseler. Şunnettirip yağı tutulup bargan adamını eldine çıkıp milisa maşine mindirip milisaxanaga apparıp aporniga apparıp ördedem diýdi 5-6 saat saklıydı diýdi. Her xili geplerini sorydy diýdi. Nişettin, falan yere girdin mi? Ine bu nege siyasete koşuldun mu? Yorum yazdın mı? Layık bastın mı? Onu şunday zat emiş soracak sorakları. Sen falan kesini danıysan mı? Sapari Klimov'nu danıysan mı? Dep on şunday savallarını beredi diýdi. Bugan halkyna zulüm ötkezmek, korkuzmak halkyny.
Ahlaksız bula, ahlaksız. Ahlak yok yerde hiçbir ne bolmaz. Bütün terbiyesizlik bolar, yana zulüm etkizmek bolar, anşın deyin. Yaxşılık bolmaz örde. Kur yamanlık boladı. Ahlaksız ahır bula. Başçısı ahlaksız bulanı. Başçısı haram kulu ahlaksız. Ana şunu deyin. Boladı şunu aytayım dedim. Sağ olun. Sağ ol Leyla hanım. Bahar hanım senem elin kaldırıpsın, goşak ayıracağın ma olsa, Goşuğum var. Neme? Aycahan hanım ben şunu bellek geçecek de halka yüzlenmem de menin. Tuğçe hanımın oğluna neyle azar verdiler sesini ağlap, apa, ene canım sen şu zatlara koşulma deyip ağlap yalvarıp duran sesini dinlendirsiniz. Dinlendirlerim. Şu Tuğçe hanım birim hiç pes eden neldir? Önce vatan. Oğlum ağladı, oğluma o yerde azar verdiler, oğluma o yerde elektriğe toku tuttular deyip Tuğçe hanım çekilse, ben kızımı urdular, yeniştiler, aldılar, yine vırdadım, giyim ettiler, oğlum beyttiler, onun beyle, bunun beyle, men çekilsem, Türkmenistan'ın içindeki halk otursa, yine Leyla hanım o çekilse, onu taze Türkmenistan'ı kim kurmalı? Ya Allah kurup veriyor, biz oturuverel düymeli mi? Halkta bu ne düşünce var? Men çekilemek, Tuğçe hanım çekilenek, halkım çekilmeli değil. Bulara böyle Türkmenistan içinde şu an korkuyordurlar. Korkmalı değil. Biz korkumuz ağa. Bize diyorlar da siz diye yüzünüz yapık. Biz işte olunsan yüzümüz yapık. Siz diye dışarı yurtta gezip görsünüz diye arkayını yepleyebiliyorsunuz. Biz yepliyiz arkayını dışarı yurtta. Bizim hem çağalarımız var. Çağalarımıza azar veriyor deyip bizim korku oturup bilerdik. Türkmenistan içindeki halkım korkmalı değil. Olurum çağalar için, vatan için görüşmeli. Çağalarının geleceği için görüşmeli. O çekilse, bu çekilse grup verecek adam kim kağı? Saparağı mı grup verecek? Saparağı grup otuyor zaten. Kurdu taze Türkmenistan'ı, kurdu yönü yerine son dikeltmeni de halkın demesi gerek. Halkın gücü gerek. Ayağa kalmalı. Vatanını kazanacak demeli. Bak Suriyeliler neyle kazandı? Neme Türkmenistan'ı televizyonda görkezenaklar şu Suriye'ni alanın haberlerini görkezenaklar. Men imoda parça parça görüp oturuyorum şu yerden görenler var da. Kıyızma deyip bu nerede oldu? Türkiye'de mi diye. Yok dedim Suriyeliler vatanını kazandılar dedim. Eyvah kovduğunu deyip şey diye de keşke bizim şöyle olsak kazansak bizim bir eşirede çıksak diyeler. Menin çağalarım Türkmenistan'ın içinde oturup şey arzu edip oturuyorlar. Beyliklerim arzu etmeli. Doğrudan şey etmeli. Biz vatanımızı kazanmalı demeli. O neme saparaklayım ol adam gepliye o düzeltip versin. Halmurad ağa gepliye bu düzeltip versin. Ya Tuğçe hanım düzeltip versin. Dört adamın eline ne mi geliyor? Yol görkezdi bize. Hem adı yolu çizdi biz yürümeni onurmalı. Türkmenistan'ın halkı da dinlemeli, öğrenmeli, her kim birbirine yakınlaşmalı, şey vatanımızı kazanmalı. O her kim men çağalarıma azar veriyor, vay men geplemeyin deyip otursan onu otur verin ömür boyu. Hazır sen oturuyorsun evinin kısıp, yine bir 10 yıldan sonra sen çağaların oturuyor, sen o artıklığın vartına Türkmenistan yeni zat kalmıyor. O talibanlar, zenanlar ne hile diye. Üstüne prostüğün demedip giyip göründürler. Gözünü yolu yörende görür yalı, dine deşik koyupturlar. Yani şon yalı, bizim artıklarımıza gezek gelenler Türkmenistan şon yalı oluyor. Onun için hem ona vakıp zeyrenip ağlap, bana vakıp zeyrenip ağlap, bana kömek et, men yerim aldı, men çağım ketel demel de ayağa kalmalı, vatanı kazanmalı. Diyeceklerim şundan ibaret. Sağ ol Bahar hanım, doğru bellek geçtiňine. Türkmenistan'ın içindekiler Suriye'daki bolup duran elhenç vakalardan hiç habary yok diýäňňe. Türkmenistan'da bir vatan satan televizyonu var. Bir televizyonu var, onun bir 4-5 tane kanalı var. Hem mesela mendeş, el çarpışıp yaşıl bloknotda enkeyip duran
bir döwlet hökümet işlerlerini görýän, başga hiç zat görmeýän taýda. Ya halkymyz internet bilenmi, internetden mi görsünler? İnternet deme ýok Türkmenistanda. İnternet bolmayan bir ýurtda nähili daşyňyzdakynyň mardakydan habary ýok. Aşgabatda bolup duran zatlardan daşyňyzyň halkynyň habary ýok, ýa çärjüň halkynyň habary ýok. O vilayetden o vilayeta habar bir-birinden habarlaşyp bilen aga. Oson nähili Türkmenistanyň Suriýadaky wakalar görüp biljek ol. Aýdyber başlygyna. Açdygan bir mut sözüm böleýin. Öýüňe internet çekdirjek bolsaň mara bir ýyl oçurda durmaly. Şol ýaly halky köpmi kabularyň? Türkmenistanyň içinde şol bir 100 milyon da halky barmy? Oçurda durur ýaly bir ýylla. Häzir şu Türkiýede internet çekdirjek diýenler hemen gelip çekip berip gidiyorlar. Hiç problemi ýok. Näme üçin Türkmenistanda problemi bolýar? Bu internet çekdirjek bolsaň problemi, on aljak bolsaň problemi. Iň bärkidi ite beren ýalaga paýok berýärler. Şoň özüm bir problemi. Halk başa üstünde bir-biriniň üstünde çykyp aýlanyşyp ýörler. O VPN diýen zat bolmaly diýe ondan soň TikTok'a girip biljekler, ondan soň YouTube açyp boljak nemecekler. Diňe imo bar diýe bolany. Telewizora açýan habarlar bir izlap gördi. Bir gezek izlejek bolupdyr da görse Serdar otyr diýe. Sirli näme ýaly bolup. Maýmyn ýaly bolup atasy oturan mankasyna aktyryp ha diýip geplep maýawa gelen pişik ýaly bolup maýawlap. Ogly otyr näme geplejegini bilmem kagyzlary haýsy kagyzy okamalym kan men diýip sermeneklep. Hiç zat ýok. Ozon o ýalakalar bar, Akış Saparow bar, Cemal Saparow bar, ýene beýlekler bar. Serdary Şöhrat, Serdary täçgeydirelin. Serdary täçgeydirmän, Serdary bir beýni goýup beriň, bir burun satyny alyp beriň, bir nemedin estetik yapdyrýaňyzmy, näme diýeňizmi, beýni bir beýni oturduň oňa. O gerayim bilen, tiryek bilen guran beýni, o nämet bereni bilen ak. Telewizorda diňe şozat diýe, diňe öw. Türkmenistan beýle bir östü diýe, nire öseni bellide. Yalan, diňe yalan. O Suriýadaky zatlardan hiç zatdan habar ýok, onu görkezmeýärler. Diňe Serdary, arkadagy Serdar, olam beýleki mankada arkadagy bolan pajarlap ösýär. Eýran neme owan dostlarymyz, dogullarymyz Russiýa baýa dogundan öte atasy şoňala gepleýärler. Halkym aldyp otyrlar agdyna siňe gondurşyp. Biz özümiz gurmaly watanymyzy, özümiz gazanmaly watanymyzy. O üçin Birleşen Döwletler bar. Ine bu nemede Türkiýede diýe täze Türkmenistan gurujylary bar, olar diýe Birleşen Döwletler bilen olar bilen diýe habarlaşyp gurup berýärler. Gurjakmyşyn Türkmenistany? O biderek gurrun. Özüň hereket etmeseň, olar barmagynam gymyldatmaýar. Şoň üçin özümiz hereket etmeli, güýçlenmeli. Ine Suriýalılar şeýtini Türkiýede gezdiler, işlediler. Suriýanyň içindäki halkam destek boldy. 2 günüň içinden, 1 günüň içinden hop etdiler, aldylar. Esat diýen adam bar, o modaklak kaçdy, Russiýa tarap kaçdy. Ine ýegenini asdylar, krandan asdylar. Bizem asmaly, krandan asmaly. Asmaly bularyň ýegeni barmy, komiteti barmy, polisiýasy barmy, polisiýany asmagana gerek ýok, onu soňa goýmaly, onu çekçek jezalary başgaça. Ine bu keminäni Merdan Muhammedow, keminämize alyp giderler bar. Ine asylmalylar şolar. Çağalaryny bir süründürüp gözüniň öňünde nähili bolýaka, şä kemine de bir enäniň çağajygy. Biziň hem çağamyz kemine tutuldy diýen wagtynda ben var yüreğim soğuruldum kadıydım. Olaram şoň ýaly bolmaly. Hemmämiz hem şeýle boldy, kemine tutuldy diýen wagtynda boldy. Men eger var käşke bu habary eşitmäli ölsedim diýdim. Hemmämiz hem şoň diýdik. Şoň üçin olaryň hem çağalary üçin enatalary çeksin. Nemen konsulluğun heleyi bolup oturýandyr, ýolda ýörenni afşanaklap, o bedrege ýaly pričoskada goýup afşanaklaşýandyrlar. Konsulluğun heleyi, komitetiň heleyleri, o heleyler sürünmeli, olara zenan diýilmi, olara heley diýilýär. O heleyler çağalaryny görsün, şolar komitetler görsün, bular ýeke asmaly bolany. Türkmenistanyň çykarmaly däl hiç ýerde.
halkımız ayağa kalmalı. Birleşmeli, Türkmenistan'ı almalı, biz onlardan ahar almalı. Oğuldan depede öldürülen adamlar, ne güzel adamlar, akıllı, hukukçu diysen hukukçu, Türkmenistan'ı yerinden kaldıracak adamlar öldürdü değil mi? Biz onlardan ahar almalı. Kaçan yağdayını da Interpol bilen getirtmeli, yani biz ahar almalı. Şoň üçin hem täze Türkmenistan'ı biz kurduk, yani dikeltmeli yerine. Kuruldu. Keminämiz guryp taýarlap berkitdi. Ýöne dikeltmeli şonu. Halk ayağa kalmalı. Bunu dinlemeli. O edip Gurbanguly Gorkuzan bolmaly. Ola Gorkuzan kişi bolmaly. Komitetler bilen. Olaram gorkan kişi bolup ýygyrlyk gezip bersen, bir gün sen erkek diýmez, götüňden deme derler. Götüňden zorlarlar. In gowy ýerşýärdik. Etmän ýörlermi ýoksa? Şoň üçin hem halk ayağa galyp watanymyzy gazanmaly da biz erkinlige çykmaly. Sağ ol. Sağ ol Bahar hanım. Leyla hanım yine elinizi kaldırıpsınız. Goşşoňuzy olsa kysgaç tutsak, indi gepleşigimizin has soňuna ýakynlaşdyk. Baş üstüne. Bolady, sağ olun. Bolady. Men aýtjakym bize de nöçe jurnalist ýok diýjekmen da. Kan jurnalist? Ine bu Suriýada bolgan hapsxanaga şoňa hem yerden jurnalistler bardy. Osunam öz yurtunda şula interview berdi. Görsetdiler. Ana nöçün bizaniki görsetmedi. Nöçün bizaniki jurnalist ýübermedi. Bu ahlak yok, bilim yok, kanun kayda yok. Şunun için hem ýübermedi, şunun için hem görsetmedi. Suriýada bolgan wakyalaryny. Suriýanyň hapishanasyny. Nöçün dese özünde şundyçy zat bar. Özünem götte açyljakyndan korkady. Halk kozgalyp ketişinden korkady. Ana şu üçin ýübermedi, adam hem ýübermedi, jurnalist dem yok. Şunun üçin hem görsetmedi bu. Hiç başka yurtda bolgan zatlarny. Özüne nerede yok bir nelerini görsetedi, yani aydımçılarını, olsun nelerini, özünü beyderek geplep oturganlaryny görsetedi. Bolgany şu näsini açsaň kanalını, ana o näsi bakı bir kanalı. Ey bolady ýaxşy. Uçurdumdan. Altın asır. Altın asır. O. Näçin bizde Türkmenistanda jurnalist ýok diýenler, Türkmenistanda şonýaly Başar Asadyň hyýalyna Suriýada hyýaly rejim bar. Emma o rejim gizli bir ýagdaýdaky rejim. Gizli rejim bar da. Ama telewizioniýa jurnalistler näme yalan propaganda bilen halkymyzy asuda asman var, dünýämiz parahat, ýurdumyz parahat, iş diýsen iş bar, hemme zat gulaly güllüp etip görköz. O yalan propaganda var. Şoň üçin Türkmenistanda. Bu sağ ve Türkmen haberlerinde şunday zatlarını görsetedi. Yalan bilenem. Halkymyzam indi ona onanak, indi o kanallary açyp seredýänem ýokdur. Şu Suriýadaky bolan ýagdaýlara, şu Sednaya türmehanasy, bu dünýäde iň belli türmehanalaryň biri ekeni. Bunu kuranam Ruslar. 1986 ýylda gurupdyrlar şu binasyny. Şu Sednaya türmehanasyny. Birem Russiýada da tam Moskwaň göbeginde Matroskaya Tishina diýip bir türmehana edil, o da şu Sednayadan 5 meter. Birem şu Türkmenistandaky Oğdan depe, Dowzak depe türmesi. Şu 3 türmehana dünýä belli türmehana diýip bellendir da. Şonu bellep häli bunyna üstüne açyp içinden ölüleri, her kim cesetlerini çıkarıp, her kim hostarlarynyň cesedini tapmak üçin häli bunyna iş alyp baryp otyrlar. Muňa da bulary kuranam, bu proýektem, bu projekti hemmesi proseduralarynyň hemmesi Rus propagandasynyň, Rus imperiýasynyň
eden işleri şu elhenç vakalara getirdine dünyada. Buların hemmesinin üstünü açıp görkezip oturadır. Ine. Şu Türkmenistan'da da şu var. Rusların prosedurası hem Rus KGB'sinin eden yazgıları hem medatlarını üstünü açıp görkezip oturlardır. Bunu dünya görüp otur. Şu Suriyelilerim ne için yurdundan kaçtı? Şu Esad'ın rejimine çıdaman şu söwüş var deyip Türkiye'ye kaçıp geldiler. Bizden Türkmenistan'dan işsizlik, iýnit yetmezçiligi, şu mesele bilen Türkiye'ye gelişimiz ýaly. Olaram Türkiye'ye kaçıp attılar özlerini. Şu yere kaçıp attılar. Kaçıp atalga hükmünde. Yine de Türkiye arkasında durup şoları şu rejimden kurtardı şoları. Rejim şunun yıkıldına. Bunu dünya görüp otur. Bir gün gelip bizim başımızdaki rejim hükman yıkılmalı. Bu rejim indi ayakta durmana hiç bir gücü kalmadı. Sebebi halk doydu. Ne zenanlarımız şeyle erkenç işleri edip oturansan şu ýagdaýa gelensen rejim hiç bir ayakta durmana hiç haçan gücü kalmadı. Bir gün Edip Suriýadan 5 veter olup bu rejim yıkılmalı. Vatandaşlar. Bahar hanım yine elini kaldırıpsın ya, bir koşuğun var mı? Koşuğum var. Şu Türkmenistan'ın içindeki komitetler Suriýanyň habarlaryny görün. Hökmen, komitet, polisiýa, minister, ýene bir zat. Siziň hem soňuňyzda edil şolar ýaly bolýar. Kranlarda asalarsınız. Hani hökümeti şu häzirki soňky neme Suriýany alıp indi şunu biz düzetjek diýip indi hökümet hasabyna geçip duran adamlar halkyň elinden alyp bilýän däldirler şolary. Nähile diýenjeler. Sizem halkyň elinden hiç kim alyp bilmez. Hiç kim. Ayallar esasam ayallar sizi perç ederler, biçerler. Ocağa yaş kızları zorlap ayalları yaş olsun, başka olsun, zenan maşgalan zorlap ocağa yeriniz var kesip ağzınıza sokarlar sizin. Men özüme etjegim anyk. Şular var yeke şu yalaňaçlap şonsunu sokup inemedip kesip ağzına koyarım bular. Canımı son ýaly yandı bulardan mara halky bular ýalyg edip kösemek düşmanım biz olaryň. Näme ýamanlyk etdik? Gyýzyny aldykmy biz olaryň? Ne şolary Suriýanyň habarlaryny hökmen gör. Bir gün mara üstüňizden bir bomba ýagmana başlar, nerden gelenini bilmersiňiz. Näme boldy diýersiňiz, gaçyp ýetişip bilmersiňiz. Son kranda sallanarsınız, halkın ayağının aşağında ezilersiniz. Siz var çağalarınıza neme olur? Çağalarınıza kıyın olur. Çağalarını ayağından tutup isteyene pulça bildirirler. Mene hiç acımam yok, etçegim anık. Çağasam ul olsa şov oluyor. Çağalarını bakacak deyip yine bizi köşev otuyor. Biz näme Türkmenistanyň içinde daşary ýurtdan, oğandan, ýene bir ýerden düşman çolsa gorkup bukup ýatjaklar. Elimizde silahımız olsa bizem çıkardık urşa. Ýöne terörist var başımızda. Sesini çıkarman oğadan depa uğradı oturan sinsi aşağıdan işten sümsüp götüp okulu polisiýalary var. İttiýal bolup sümsünçip nerede näme var kadip gören komitet, haramzada komitetleri var. Yani şolar sebäpli biz yurt daşyna çykmaga mejbur boldyk. İş kurdyp bir zat açypdyrlar daşyňyzdan $1000 berjekdiň. Bir ýere uborçsa bolup işe girmek üçin $1000 sana rehim etse ýagdaýlaşsa $800 vermeli diýe. Yani işe girýän. Bolmasa Aktaş çykaryn yer var Krasnoyarda. Şo ýere goý berýärmişim. İş berdik diýip bizde bari iş şeydi otuyor halka zulüm edip. O sonra o näçe wagtdanam işden kovuljagyň belli däl. Şolar ýaly ýagdaýlar. Halkyň tarapyna geçin, watanyjyk biz bilen birlikde el birligi bilen watany gazanmaga biz tarafa geçin halkyň tarapyna. Ýogsa soňuňyzy sizi Allah da gutaryp bilmeýär halkyň elinden. Aslan depelenen aşağınızdaki dayanan vücudunuz var, erkekmenlik gören, onda kesip ağzına sokar senin. Sizin komitetler, ministerler.
polisiyalar hemmäňiziňe. Diyeceklerim şundan ibaret. Köp sağ olun. Sağ ol Bahar hanım, yine doğru belläp geçtin. Şu wagt barka halkyň hatarına geçsin diýen doğru. Şol bir erwet iş edýän bolsa, KGB'laram, mahkamalaram özüni hukuk goraýjy diýip ýören, ýa-ni jenaýatkar topar gorap ýören, ähli hukukçy diýip ýören polislerem şu halkyň tarapyna geçmeli. Bir erwet iş edýän bolsaň, oň bir soňy bardyr. Oňa hökman hasap berjeksin. Ya zenanları zorlamak diýmek näme? Zenanlaryň mertebesini depkilemek diýmek näme? Zatlaryň hemmesiniň jogaby bardyr. Soragy jogaby ýetdigi boljakdyr ýakynda. Biz bu kysgaçyk bu gepleşigiň içinde kendat aýtyp geçmek isleýäs da hemmemden. İçimiz dolu pikirden. Şu zatlary halkymyza ýetirmelibiz. Şu Suriýadaky wakalarym erwet waka, elhenç bir wakalar. Buna halkary insan hukuklarynyň jarnamasyna bu zatlar hiç bir maddasyna girmeýän elhenç wakalar bular. Bizim Türkmenistanymyzyň edil şol jarnama girýär. Şu maddalaryň hiç birini, şu maddalary insanyň hukugyny bozup oturandygy, şu jarnamadaky maddalaryň hiç birine dogry gelmeýär. Çünki jenanlar bizim iň beýik bir mertebesi belent bolmaly enelerimiz olar. Şoňa düşünmeli halkymyz. Watandaşlar şu ýerde jemlesek nähili görýäňiz? Bahar hanım ýene elini aldyrypsyň. Cemläli Ayjahan hanım, men neme elimi indirip bilmedim, düşürüp bilmedim. Şoň üçin eýle galypdyr. Gepleşige çağıranyňyz üçin köp sağ olun. Minnettar. Sağ olun size. Wagtyňyzy aýryp geleniňiz üçin hemmäňe minnetdarlyk bildirýäs. Watanymyz üçin, ýurdumyz üçin hökmen. Hökman alyp barýan işleriňizde ýene de üstünlük arzu edýäs şu ýerden. Bu gepleşigimizi kän dowam eder watandaşlar. Bize gelip goşulyp bilersiňiz, ýorumlarda görkezip bilersiňiz öz pikirlerinizi. Çünki Türkmenistanyň içinde internetiň ýoklugy sebäpli görüp bilýänem bardyr. Şoň üçin halkymyza ýetirmegini isleýäs bizi. Şu ýerden hemmäňe de sag bolun watandaşlar, gelip beren gyzykly gurrunlaryňyz üçin. Ýene de görüşýänçe hoş sag bolun. Bolady, sag bolun. Sag bolun.